Salam aleýkum watandaşlar! Bu günki gepleşigimize Hamida Babajanowa goşulýar. Hamida Babajanowanyň bize aýdyp berjek zatlary bar. Hamida apa aýdyp beriberiň. Özüňizi birinji tanyşdyryň watandaşlarymyz bilen. Assalamu aleýkum hormatly watandaşlar. Ine men bu günem gaty bir gaýgyda, gaty bir üzüntide bu gün çykyp otyryn. Bu gün men wideomny şu sözlerimden başlamak istedim. Hamida apa özüňizi tanyşdyryp başlasaňyz, siz neçenji ýyl, nirden, Türkmenistanyň haýsy welaýatyndan? Türkmenistanyň Köneürgenç şäherinden 75-nji ýyl doglan Babajanowa Hamida. Neçe ýyldan bäri Türkiýedesiz? Meni 5 ýylday, 4 ýarym ýyl boldy. Meniň bilişim siz köpden bäri çykyş edipsiz. Şu Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulmagy barada köp duýdurdyňyz, çykyşlar etdiňiz, aktiwny gatnaşdyňyzda şu herekete. Dogrymy? Hawa, dogry. Neçenji ýyldan bäri? Men aslynda Nyýazowyň wagtyndan bäri şu özbek mekdeplerini ýapdylar nige, şundan beri tankyt edemen bu hökümetni. Sebäbi mana meselem meniň farzandlarym özümizniň özbek tilimizi bilmeydi. Hiç kimem meselem şu Gitlerem meselem Leninem şu öz tillerini öz milletine karşy tillerini ýokatmady bular. Da da şunday bir küreş bolmady da. Şunuň üçin men şularny äwelden tankyt eder edim. Şu ýaňky dördünji aýyny, aprel aýyny Gurbansoltan aýy dedi, özüniň atyny goýdy. Şularny katdy eleşdirgen men. Ariza ýazgan men Nyýazowa. Ana şu wagtlardan bäri başladym aslynda. Soňundan bu soňky ýönetim näme prezidentimiz gelgenden soňam magazinlarymy ýykdy. Meselem, elime kişenläp, meselem, mana Prus ýaňky nelerde jinaýat etgenlerini kollaryny kişen urady ahyryna polisler. Şunda etip meni arkama kaýyryp alyp gidip meni magazlarymy ýykdy. Hemiş ne üçin ýykadymyş? Ýaňky nämiş? Döwrebap hazyrky zaman nesine dogry gelmeýdämiş. Magazlaryň ýanyna požarnyý hod nä bolmaýdämiş. Şularyny ýazdym bu soňky prezidentke-de. Şunda etip bulardan erli hakim çözsün dep nä geler edi, atwet geler edi. Ularam çözmedi. Şuny netip şular bilen karşy fikirlerimiz karşy toknaşyp şuny etip başladyk. Indi men şu sözlerimi başlamasdan elde bulara başgaçarak etip başlayacak edim. Bularny bizeniň türkmen hökümetimiz mesela ine bu prezidentini Allah Allahdan korkan diýen etip korkadylar. Göresizler mine internetlerini dünya görüp oturypdy. Bularny men şuny edip aýtgan bolaýdym. Ine bularny Allahy prezident, awa, Käbesi, köşk, awa, kyblasy hem dollar dep aýtgan bolaýdy mine bu bize hökümetini. Ana şuny hökümetsizler sizler. Men şu ýerden ýüzleneyim. Ine meni anamny ötürmediler. Meni 40 ýyl, 50 ýyldyr arzuw etip gelgen şu Mekke Medineye gitemen dep, Ümrege, hajyga gitemen dep ýürgen arzuwyny sen 40 dakykadan niçik sen bunu yani e, ne, netip bilesen? Yani ümidini kesip bunu elinden çykyp bileseň. Seni Hudaýyň Hudaýdan korkmysanmy? No demekde bu Hamdapa Haçan çykjak boldy? Üstümizdeki aýynyň apreliniň ne üçünde boldy. Awa. Üçünde uçuş gerek idi. İkisi gün geçdi Aşgabat'a aeroporta gelip e, üçü günü sabah mı taňdan uç, uçuşy gerek idi. Hemme ötedi. Meni apamy akkaladylar. Hemiş bellikdemiş. Belliki varmış. Bolmasa äwelem Türkiýe gelip gitgen, wizalary, pasportlary açyk, hemme zady normalny, ýagny dokument ýagdaýlary, saglyk durumlary, meselem, bir gep tapadygy näsi ýok-da, ýa kesel bolsa kesel ekensiň sen diýip ötürmese. Bir mantyk, akyl, hiç bir şey, hiç narse ýok ortada. Ýagny şun diýin bir nainsaflyk bolarmy? Ýa seni gitse şu 74 ýaşynda hatyn ne gitse saňa dua eterdi, seniň ýurtuňa, sen bütün musulmanlara dua eterdi. Sen nu zatlaryna akgal oturtsaň ony. Bir haja gitmegine akgal oturgan ýok, köp zatlarda akgal oturtdy. Haja gitjekdi-da apreliň üçünde. Awa, awa. Dokumentlary, hemme zady oňarypdy, hiç hany problema ýok. Ötürmeyecek bolsa noga viza basady. 1000 dollaryny küýdüripdi, 1000 dollary küýüpdi. E, Türkmenistan hükümeti 1000 dollar demek sizlerde 10 aylık demek, 10 maaş demek. Sen birinin 10 maaşını köydürmekte ne hakkın var senin? Ne hakkın var senin? Kaysı sen, kaysı vicdan bilen, kaysı insaf bilen sen e, yankı neni neçe yıldan beri arzu etip yürüyen nesini ayağına balta urgan sen o kempirini o yüreğinden tutup uyluk kamadı helem ne? Ava. Helem Gerekçesi belli alıptılar dediniz. Kanaka belli alıptılar ben düşünmedim. Şu bellikteyken siz depti evvelrak bizlere telefon etseniz edi biz sizin belliğinizi şey ayırar edik yardım eter edik. Ava evvelden aytmapsız, havarlaşmapsız dep aldaştıra demiş. Hmm. Ava. Yani şurada bir e, dikkatini çekecek bir şey, bir nima aytып ötey. Mesela şunun yanındaki hacıga batkan gruplarının nesi başlığı boladı. Gruplarını toplaydı. Yani organizatör ne boladı da. Şu adamam senin aklında depti bir özümden bir tavap etip Mekke'ni e, aylanamam. Kabe'ni aylanamam depti. Şunun gap bolamam. Niçin şurada şu hacılar, şu neler, e, umraçılar niçin bunu taşap battırsız? Men taşap git almayman, ma pulunu döledi dep. Niçin olar azırak ayak tirep netmiydi? Buların hakkından gelmeydi, hakkını zatını bildirtmi, hakkını talep etmeydiler. Apamı ötüp bilmeysen dese, ha siz ötüp bilmeyseken dep çık gitediler bular ne? Ana şular, men şurada bir zatını dikkatinizni çekin, şurada Türkmen hükümetinin, mollalarının, hemme halkının, Türkmenistan halkının dikkatini e, şu gapime dikkatini çekmek isteymen. Men şu adamlarının şurada şunu apamны qaytarып atkanını görüp durup şu hacıya ketip batkan adamlarının imtihanı ana tam şurada puf noktası değil mi? Ne dedi Türkler? Puf, puf noktası edi şu. Şunun ziyaretinin kabul bolacak, bolmayacağını şurada məlum bolgan vakti edi şu ne? Ava. Şunun şularını taşak ketipti, yaxşı sen ötüp bilmeysen eken dep. Niçin karşılık göstermedi? Niçin adam öldürüp kanını içip mi bu Berdimuhamedler? Ne etti bu hatun 74 yaşındaki? Niçin bunu taşlak giderler? Niçin? Şunu hacılar Ama hacılar hiç olmasa yaxşı bilimi yoktur, siyasi düşüncesi pəsdir. Lekin hayat diplomunu alan bu. Hayatta hemmesi aklını tanıp netken adamlar kalkır. Ya, başı yaşı ulu bir yaşlı adamlar kalkır şunu. Niçin bir hatını taşak gidediler şöyle? Ha? Bizlere etken yaş ava. Enenizin adı nime? Yakutcan apa. Yakutcan Babacanova. Yakutcan Babacanova. Ee, neçe yaşında deyemtiniz? 74 yaşında. Hormatly watandaşlar, indi men size şu ýerde belläp geçjek bolýan, Hamida Babajanowanyň enesi Ýakutjan Babajanowa üçünji aprel güni haja gitmek üçin hemme dokumentlaryny, biletlaryny, hemme zadyny taýýarlaýar, hiç hili problemasyz. Ýöne ony seni bellige alypdyrlar diýip yzyna goýberýärler we haja gidip bilmeýär. Şonuň üçin hem häzir Hamida Babajanowa Özi sebäpli şo bellige alynandyr diýip enesini dogrymy? Gahary gelip otyr. 74 ýaşynda diýdiňiz-ä? Hawa 74 ýaşynda. 74 ýaşynda aýal haç zyýaratyny etmek üçin ýola çykanda yzyna goýberipdirler we şonuň üçin Hamida apaň gahary gelip oturan. Aýdyberiň dowam ediberiň. Hawa ine şunday ýagdaýlar bizde. Bularyň ne dese kelimeler yetmey kalady eken da bilesizmi bunday durumlarda. Adamlaryň syýahat özgürlügini kyssytlatyplar Syýahat özgürlügi hawa. Ya bizlerden kyskan zatlaryňyz azmy ahyr ne? He? Bizleri taryhymyzdan kopardyňyz, tilimizi yok etdiňiz, özümizi yok etdiňiz, tiri bir öli ayakta yürgen bir öli etdiňizler, mankurt etdiňizler, yaşlarymyzda mutluluk yok, ilim yok ya. Hiç hiç narsa yok. Men avvallardan aytganman, şunuň nusy düşman meni düşman bellediler, meni vatan haini bellediler. Ahyr sen meniň siýasatymy ýüretip seniň ýaşlaryň e, ilimsiz oturtdym ahyr. Ha? Sen men sen siýasat aýdyp berentiňiz aeroportda suratlarym barmyş, adellarda suratlarym barmyş. Şo temaya hem birazjyk gireli de şony siz kimden eşitdiňiz? Dogrudan hem bar eken. Aşgabatda Aşgabatda bir iş düşüp ýaňky näsine barady. Nu, Aşgabatdyň e, ýaňky sentralny milisahanasyna barady. E, polis näsine, otdeline. Şurada resimler bir sürü resimler turupdy, turgan eken diýip, seň hem resimiň bar. Nu etdiň, nu koýduň diýip jany çykyp maňa telefon etdi. Şunu isler, neler resimler turupdy diýip. Meňki hem barmyş. Awa seniki hem barmyş. Men başga zatny bilmeýmen. Bu e, sorapdylar, nuçun bula vatan haini dep şunda etdi. Bunu nuçun tuttu bular ne? Bunu tapyp bilmeýin ýürsüläme nuçun koýduňyzlar dep sorasa şu watan haýyny dep şuny aýtgan. Başga zat bilgim ýok ýany. Nu etdiň dep sorady maňa. Men hiç zat etgenim ýok dedim. Şuny şuny haklarymy dedim. Mine şuny ýok zatlarymyzy aýtdym. 30 ýyldan beri sotdan bizlerden Köneürgençde men mesela Lebapdan bilmeýmen. Men bizden Köneürgençde bize asfalt görgänimiz ýok, kara asfalt. Türkmen Gürgenç şaýoly degen köçesinde gene bar. Häkimlikdiň häkimlik bar köçede. Başga ýerlerde ýok. Bize görmedik. Balalarymyz park görmän ösdi. Bize özlerimizden park degen zat detski ne plaşatkalar no zat bilmeýmiz. Bile taýgançaklar no zat bilmeýmiz. Bile farzandlarymyz hem indi bize agtyklarymyz hem görmeyjek. Ya bular nere kadar ne? Ya bulan pesliginiň, tübenliginiň indi düşüp düşüp aşaklap bogandyr diýip oýlaýsaň, ýa aşaklap bolmaýdy ekende bular giteber etken tüpke kadar ne? Siz aktiwist ne bärde Türkiýedäki hereketde hem aktiwny gatnaşdyňyz, ýaňy hem belläp geçdim. Şo herekete başlan günüňizden bäri öýüňize baryp, çagalaryňyzy ýa eneňizi dawleniýa görkezdilermi, baryp sizi soradylarmy? Şu zatlar barada hem birazjyk gürrüň berseňize. Hawa şu wideolarga çykyp şularny aýtgandan soň öýdäkileri, ne köçeleri palçyk nelerini balota adamlar süzüp ýörüpdi. Şu süzüp ýörgen wagtynda e, alyngan videolarını ülkelerim, kız siňlilerim e, resimge düşürip giberdi videolara koysam e, ularny Taşozga alyp gitip e, yani polisine. Mesela şahar, şahar mı etrap mı? Şah, et polisine. Etrap, etrap. Mesela bize şahar bu. Şahar e, günah günahlı mesela e, yani nesi köp bolsa günahsy köp adamlarny Taşozga alyp gidedi. Hmm. Awa. Taşozga alyp gidediler yani günahkar nesi güýçli adamlarda meselem. Ana şular bulandan güýçli dep ýaňky Taşozga alyp gidip ýörgeni şestoý otdeli diými ne diýdi. Oňa alyp baryp korkuzyp zat etip e, meni ýaňky bir ýaman uýalatgyn betini kyzartatgyn agzyny sesini e, kysdyratgyn öçüretgyn ne bir kylyklary ýok meken bunuň dep e, anu çukalap görgen muny çukalap görgen evvel saçy sarymydy degen Awa evvel nege Moskwa gitdimi degen, sizlere pul berip duradymy degen şundy saçma sapan sorular bilen sorap, undetip korkuzyp görgen, mundetip korkuzyp görgen. Awa menem soňra da Neçenji ýylda? Primer neçenji ýylda? Häli bir 2 3 ýyl bolady. 3 ýyl bol, 3 ýyldan gepdi. Men şu ana halk sesi dep Türkmenistan sesi dep mi halk sesi dep ana o Sapar aga e, ne aktiwistler bak Sapar aga, Salmat aga şulaň wideolarynda çykandan keyin awa 2002-de mi? Ýok 2001 edi. 2001-de. 2000-de. Awa. 2021-de toba 2021-de. Awa şundan soň şu alyp gitdiler Hamdapa. Bir erkek doganymy, iki kız doganym, küýew ballarymyzy, kudalarymyzy çakyrtdyrgan, anamy çakyrtdyrgan bilesmi? Awa. Hmm. Şunda etrap çakyrtdyrdylar. Etrap polisiýa şestoý otdela çagyrypdylar da. Awa, etrap, awa, etrap nesine. Atlaryny berip bilesizmi kimleri çagyrypdylar? Awa bolady berip bilemen Babajanow Umar, Babajanowa Dülfüze, Babajanowa Firuza siňlim, apam Babajanowa Ýakutjan, küýew balamyz Aýbek Nurumbetow, ýene Rembaýew ne küýew balamyz udam, argys kiçgene siňliniň Ulugbek udam on ikinji mekdepde bize mugallym bolup okydy. Okutady okutuwçy. Şulan çakyrtdy meselem. Hmm, Google'a kirseňiz hem Google'da hem bar nu etkenler. Hemmesini netken men onu. Aýyp, aýyp agtarypdylar. Ha, saçy sarytdymy, Russiýa gitdimi? Awa, awa. Awa, şunda etip netdi bir ýanky saçy sary bolsa ne boljak bilmedim men bular nu nu üçin nu maksatda sorydylar. Ýankynda etiketka kysdyrjak bolatda bu sary saçlydy bu e, huda bilsin ne diýjekler. Şundan soň ýene çykyp video aýtdym men meni bir zatymy sizler ta, tapyp bilmeýsizler tapyp bilgen takdirdedem sizlerdiň ýanyňyzda men hazyram aýtaman dikkat bilen aýtaman Ellenmegen jawahyrman men sizlerdiň ýanyňyzda. Sizlerdiň fahşlyk, sizleriň buzuklygyňyzyň ýanynda men ellenmegen jawahyrman. Türkmen hökümeti şuny bilip goýuňlar. Mine, men başga nu diýin sizlerge, nu diýin sizleriň gep, gepler, kelimeler sizlerge ýetmez, hawa. Şuny diýin. Hormatly watandaşlar, adamlar çykmydy, adamlar haklaryny soramydy dep, halkdan birazjyk günä agtaramyzda, ine çykyp öz hakyny sorap, Nirde kanaka kemçilik bar bolsa şony tankytlap, birazjyk üns çekjek bolan adamlaryň enesi, enelerini ondan soň. Köreken diýilýär-dä türkmen türkmen dilinde. Körekenlerini, ondan soň doganlaryny, erkek doganlaryny, aýal doganlaryny hemmesini çagyryp etrap polisiýa bölümine aýbyny gözläpdirler polisiýa işgärleri. Saç sarypdymy, ondan soň pul iberýärmi diýip, ine meň özümiň başyma gelen ýagdaý-da bar, ine meň oglumyň mekdebine baryp, özi kiçijik çaga 18 ýaşyna ýetmedi. 12 ýaşynda çaga şkoluň müdiriniň kabinetine baryp iki sany adam, biri uzyn boýly, garaýagyz, birem gysga boýly, çişikräk, ak, akrak adam diýýär. Ogluma gel seniň bilen dostlaşaly, eneň saňa pul iberýärmi, aýda näçe manat iberýär, eneň bilen gürleşýäňmi ýaly soraglar beripdir we ine Hamdi apanyňam başyna gelen zatlar Hamdi apa siziň goşjak zatlaryňyz barmy şu temalarda? Aýtjak zatlaryňyz? Goşjak zatym artyk bu imanyna aýlansynlar, aklyna aýlansynlar bu hökümetem. Awa bize barybir bir gün baramyz, Huda halasa. Bu domina, ne diýdi, şahmat neleri bar-ku? Şahmat nesi bar. Şundan birisi gitse hemmesi giderdi. Diktatorlaryň wagty doldy. Patyşalyklar, şahlyklar, awa şular niçe ýok bolup gitgen bolsa bu dünýadan diktatorlar hem hemmesiniň wagty doldy. Birinkiden biri gitse hemmesi giderdi Huda halasa az kaldy. Awa. Bu ölümlü dünyada bize bu dünyaga koymayımız. Haklarymyz bar. Türkmenistanda hem talap edemiz. Doğru mu Hamid apa? Awa. Awa Huda halasa baramyz. Bize bargan yerde. Awa bize bargan yerde men sizlere söz veremem. Men şu sözümün üstünde durmasam atamның kızı men din ne diyeyim başka. Bize bargan yerde mesela bize bargan asalat hüküm süredi. Bizler barganda adam geldi dediler Huda halasa. Men sizlerden şöyle, şöyle durup söz veremem sizlerge. Hakkımızda aramız. Ahır evvel. Ahır evvel bizler vakı. Ne dedi? Şer dedi, neden kafeste turgan vaktinde nişetip çıkmasını emas, nişet har almasını e, planı piçet dedi da şundan bu halkın zulümüne ne dedi? Köp e, zulüm körgen adam köprak güçlü boladı. Awa. Bularның günahkar köp. Men şu yerden halkıma yine seslenemem. Bular uğurluğam, bular da bar, garlığam, adam öldürmekten, hemme narsa bular da bar. Şunday e, günahkar adamlar korkak boladı. Şunu bilip koyunlar. Bular katı korkak adamlar. Awa, bunu Özbekistan'ın e, yankı neslinde jurnalistine intervju berdim. Onda da aytkanman. Korkak bular. Bular katı korkak adamlar. Şunun için bularның ömrü 2 saat bizler kevlemdeki fikirlerimizi özgerttirgen vaqtimizda. A bize nişat yürütmüsü? Bu kulçuluk kaçan bitecek? A bu 300 dolar, 500 dolara mers bu yürüp ahır bizden ballamızın mehri terbiyesi nerede kaldı? Bizden tapkan pullarımızdan yo'qotgan zatlarımız ko'p ko'p ahır deb shuni o'ylangan vaqtimda ben niçin bu hukumatdan qo'rqaman? Niçin men Xudoydan shunday qo'rqmayman? degan vaqtimda shu yerdagi fikrlar o'zgargan vaqtimda bularning umri 2 soat, 2 soatda bular def etib bilamiz bularni, gum etib bilamiz. Şimdi yine dönüp gelsek zorunda Türkmenistanlı hükümetler hem bize halkam hemmemiz dünya bilen bir ay, ayak uydurmak zorundamız yani başka imkanımız ham yok. Şunday yürüyüşke hem imkan yok. Bu bu günlerimizge kayıl deyişke hem uzaklarım bitti artık e, yok yani. Bulan diktatörlerin günü bitti hemmesinin. Hamdi apa, Hemmesi eneňiziň eline bir dokument beripdilermi? Nime, näme üçin yza gaýtardylar, naprimer? Şoňa, şony beýan eden bir dokument, kagyz hiç zat bermediler. E, yo, bermegen, bermeydi. E, Nuçun dese, yankı neler ağzı açık aynanın içinde oturatuğun nesi var immigrasyon peçat basadığın. Ana şunu kırıp bargı şu şişesini ilim bilen bular yaxşı gap bilen bular yalınmak bilen şundan bir sakinlik bilen gaplaşmakta bular yok umrunda görmegen bular 100 yıldan beri görmegen bular şunu desen bularni şurada nesini yazıp aldırış gerek idi. Niçin sen uyturmaysan? Niçin sebebini ayt. Sonra bağırdılar nege immigrasyonuna. Appa sizi karışıp oturuverdik sizi demiş. Ben siz yanlışlık bolgandır. Ben sizi 23'ünde reis var ötüremen demiş. 23'ünde reis de seni şu aytkan adamın 10 aylığını tölep ötüremiken 10 aylığı küydü apamның 10 aylık 10 maaş zarplata onu aytın yani düşünmegenler bolsa. Ha şunu şunu tölep giberemeken aytkan adam. Düşündüm. Yani şunun yağdaylar. Təsligi Gutarmydy eken bulan. Ne hormatly watandaşlar, adamlarda söz azatlygy ýok, hereket azatlygy ýok. Birazjyk bolsa-da söz azatlygyny ulanyp, daşary ýurda çykjak bolan adamlar ýa-da şu hökümediň edýän ýalňyşlary tankytlaýan adamlary görşüňiz ýaly ana, Hem daşary ýurda çykaranoklar garyndaşlaryna, gynansak-da, hem öýündäkilere baryp basyş edip otyrlar. Bularyň hemmesi adam hukuklarynyň bozulmagyna degişli. Ilki bilen-ä Hamida Babajanowa daşary ýurtda ine Türkmenistan hökümetiniň goýberýän ýalňyşlyklaryny tankytlap, adam hukuklaryny gorap çykyş edip otyr. Türkmenistanda baryp doganlaryny, garyndaşlaryna azar berip, polisiýa merkezlerine alyp gidip gorkuzyp, Kanuna seredende 18 ýaşyny geçenden soň adam özi üçin özi jogap berýär. Ki galdy ki bärde Hamida apa ýalňyş hiç zat aýdanok kak budto bir adam öldüren ýaly ýa-da birine zarar beren ýaly baryp öýündäkileri alyp gidip şu adam öldürsede birine zarar bersede öýündäkiler jogapkär jogapkär däl bu işler üçin özünden soramaly we eger haýsy ýurtda ýaşaýan bolsa Şo ýurduň zakonlaryny bozan bolsa şo ýurtda jogapkärçilige çekilmeli. Baryp enesini, doganlaryny, ýaňky körekenlerine bespokoit etmäge, rahatsyz etmäge hiç kimiň haky ýok. Ine Türkmenistan hökümetiniň aktiwistlere garşy alyp barýan dawleniýasy, alyp barýan bikanun hereketleri ine şu görnüşde, gynansak-da. Bir men ýene bir zat goşdum. Aha. Men Huda halasa uzagy bilen 3 aýga baraman Huda halasa. Ýa-da sizler hökümet bolatan bolsaňyz, koluňyzda hukuk degen zat işlidigan bolsa, meni watan haýyny bu diýip çakyrtyňlar. Aýnaý jahanyňyza suratymy goýuňlar. Telewizor telewideniýaňyzga, watan habarlaryňyzga, e, watan satar habarlaryňyz, watan alar habaryňyz hemmesine goýuň meni. Watan haýyny bolsam, mine bu Babajan we Hamida watanyna haýynlyk etdi. Meni ýaz, ýazyňlar, goýuňlar, ýa görsün, tanysyn. Men şuň üçin apasyny ötürmedim diýiňler. Etip bilädigin bolsaňyzlar. Hawa. Ýa ony etip bilmeýän bizler 200% bilemiz da, lekin men 3 aýdan baraman eger. Baraman men Huda halasa. Sözüm söz şurada men sizlere söz beremen. Kana no eterken sizler sizler meni. Şu hak geplerim üçin sizler no etesizler eken. Hiç zatam et ölmeýsizler. Sizleň türmäňizden hem korkadygyn. Men sizleriň hiç zatyňyzdan hem kork. Men bir Hudaýdan korkaman. Awa. Sizler din e, no diýdi. Iň günahkar adam, iň güýçli bir günahkar da bular ne? Şuny günahkarlardan korkup bizler onda bize adam emesmiz onda. Hmm. Zaten bize atanalarymyzyň geplemegen anaosyny bedelini ödäp ýörtmüş. Ana şular iň birinji Nyýazowyň wagtynda muçun çegaradan geroin uyuşturucu maddalar ötedi diýip ýagasyna ýapyş gerek edi biziň ata-enelerimiz biziň. Ana şularyň bedelini bize ödäp ýörtmüş. Biziň wagtymyzdaky erkekleriň hemmesi narkoman boldy. Hazirki ýaşlar hemmesi e, ne diýdi arakdan bolgan, neden bolgan kelleleri çalışmıydı. Yani mutlu bir yaş, bir bilimli yaş yok. Ya ya men mi vatan haini sen mi ahir? Sen bütün halkny ilimsiz goýýatyrsaň, bütün halkny mankurt kylýatyrsaň, sen vatan haini diýseň maňa. Vatan haini diýip aýtmagan, aýtsaýdyň anneme, seniň kyzy vatan haini, şuça seni ýibermimiz deseň idi. Ama sonra hesap kitap etip kim vatan haini kim değil, yani gepleşer edik ayrıntılı neter edik da mesela. Ya çağırın beni siz hükümet bolatan bolsanız men barma men evvelam Xuda baraman ne men şuradan nişet anlatsam sizge sizlerge. Men barama hiç zatdan korkmayman ben Allah'dan başka. Ya şunun için halkıma sesleneme hiç zatdan korkmaňlar. Köçelerden hazır indi mektepinin tuvaletlerini, ýagdaýlaryny hemmesini ot üýde düşürtdiremem videoga Xuda halasa. Indi görsün, indi başlayman men. Awa. Indi başlayman. Indi şunun için halkıma seslenemem. Korkmaňlar hiç zatdan. Hiç zatdan. Sizler eger korksaňyzlar, bu zulümlerge tur demeseňizler, bu zulümlerge indemezden, görmezden gelseňizler tilsiz şaytan bolasılar. Hazıram hemmemiz tilsiz şaytanmız. Tilsiz şaytan. Niçin tilsiz şaytan iken görüp bilmeyiz. Sebebi bu dünyada yokmuş. O dünyaya gidersek hemmemiz tilsiz şaytan bolamız. Bu zulümlerge. Bizler evvellerden gepleşimiz, gepleşimiz gerek edi. Awa. Atası oğlunu koydu paşalık neler vaktinde e, ne dedi? Bir insan seçerdi. Seçim tek bir e, ne taraftan bolat da görüp otursam ne. Şu zatlarını bize gepleşimiz gerek edi, aytışımız gerek edi. Hemme zatı her zaman, her gün, her anda, her saniyede, her saatte bize talep etişimiz gerek edi. Memleketten çıkıp kaçacak menin yurttaşlarıma da seslenemem. Bu 200, 300 dollar, 500 dollaram sizlerniň 700, 800 dollaram alamyz, 1000 dollarlyga işlimiz meselem. 10 Babajanow, 10 Babajan, 10 tanız bizler. 10 tanız bizler girdenç kirgizemiz memlekete. Awa. Şular çykyp gaýtjaklara maslahat. Awa. Şu ýakdan şundy maaşlary, işlerini tapyp bersin, talap etiňler. Awa, bizlerem problemamyzda şu 500 dollar, 600 dollar çözem eken diýip gelmedik. Aslynda bize ýalňyşypmyz. Biziň iň ýalňyşkan ýerimiz şu. Sizler biziň ýalňyşymyzy tekrarlamaň. Talap ediň. Awa deň Türkiýege de deň meni mine goňşymmy, agaýnymmy, garyndaşymmy işläp ýörüpdi 500 dollarga. Men o ýaka ketip işlemeýmen. Maňa 500 dollarlyk iş şu ýerden tapyp beriňler diýip aýtyňlar. Awa. Hemmämizdiki kara iş, kara iş hemme ýerde-de tapylady. Şuny talap edip biliňler. Hmm. Dogry Awa, aýdýasyň. şunda kul kul ýetişdirip goýupdy zaten hemmeni kara iş işgär iş iş güçi ýetişdirýär. Bogany başga hiç narsa ýok. Awalgi interwýularymda da aýtganman welosiped zawod hem ýok diýip. Hiç narsa ýok, kara iş tapyp bersin hiç bolmasa. Dogry. Hamda apa, spasiba gepleşige goşlanyňyz üçin, başyňyzdan geçen wakalary aýdyp bereniňiz üçin, gorkyňyzy ýeňip, watandaşlarymyza-da şunuň ýaly maslahatlar bereniňiz üçin. Geçmiş olsun, eneňiziň haja gidip bilmedigi üçin örän gynanýan. Aýtjak zadymyz näme, inşallah Türkmenistan hökümeti aklyny başyna alar, adamlara azar bermegini bes eder. Sebäbi bu adam hukuklarynyň aýdyşym ýaly bozulmagyna girýär. Hereket azatlygynyň we söz azatlygynyň bozulmagyna girýär. Bizi üns berip diňläniňiz üçin köp minnetdarlyk bildirýäs, hormatly watandaşlar. Hoş sag boluň. Sag boluň sizem bar boluň.